Lewapda itegeler özleriniň alawa aýtdary üçin ýerli veterinariýa bölümünden pasport almagy howlugyar. Adatlyk radiosynyň habarçysy resminama alýan alawaýlaryň aýda 10 kilogram tuwuk budy, 30 kilogram arasy tuwy we her gün 5 sany buhan köçüre bilen üpçün ediljekdigini habar berýär. Mundan ozal Adatlyk radiosyny 15 aprelde alawa aýtdary üçin paýok girdilmegine garaşlýanyny habar berdi. Itlere girdilýän paýok ýurt raýatlarynyň subsidiýalenen azyk önümleriniň üpçünçiligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýän wagtyna gabat gelýär. Türkmenistanda mundan ozal 2015-nji ýylda kabul edilen atçylyk kanuny Türkmen bedewleriniň döwlet tarapyndan hasaba alynmagyny, olaryň pasportlaşdyrylmagyny talap edýär. Ýöne alawa aýtlarynyň bedewlerde bolşýaly ýörüýti pasportlar bilen üpçün edilmegi barada ýörüýti kanunçylyk ýurtda henüz kabul edilmedi. Ýöne döwlet siýasaty ýurdun gündelik durmuşyna alawa aýtlaryna möhüm orun berýär. Ýurtda türkmen alawa aýtlary halkara birleşigi döredildi. Her vilayatda alawa aýtlary üçin ýörüýti merkezleri işe girdildi. Veterinariýa gullyklarynyň öýü haýwanlaryny hasaba almagy, olary resminamalar bilen üpçün etmegi halkara tejribede var. Şeýle-de Türkmenistanyň veterinariýa iş hakyna kanuny hem haýwanlaryň hasaba alynmagyny düzgünleşdirýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümet derejesinde alawa aýtlaryny gönükdirilýän tükönüksiz ihlas hemde ýurt raýatlary subsidiýalenen azyk önümleriniň üpçünçiligi bilen bagly agyr kynçylyklary başdan geçirýän mahaly alawa aýtlarynyň ýeňillikli azyk önümleri bilen üpçün edilmegi köplerde sorag döredýär. Itler adamlaryň iň ýerki döwürlerde eldekleşdiren öýü haýwanlarydyr. It adamyň dostudur. Olaryň aladasyny etmek adam oglunyň borjudur. Ýöne şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň baş kanuny döwlet ýol başçylaryny öz raýatlarynyň hem aladasyny etmek bilen borçlandyrýar. Türkmenistan garaşdyrlygynyň ilkinji ýyllaryndan başlap sosial döwlet ýörelgileriniň çägine ilatyň sosial goraglylygyny kepillendirmek galy berse-de, olaryň mut elektrik energiýasy, gaz we suw hemde subsidiýalenen azyk önümleri bilen üpçün edilmegini ýola goýmak ýaly birnäçe ugurlar boýunça döwlet siýasatyny alyp bardy. Uzak ýyllaryň dowamynda her hojalyk ýeňillikli un we ösümlik ýagy ýaly önümler bilen ýeňillikli bahalar boýunça üpçün edildi. Ýöne soňky bir näçe ýyl bäri has takygy 2016-njy ýyldan bäri ýurtda ykdysady şertler barha erwetleşip soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklar synçylara görä ykdysady çökgünlige öwrüldi. Mut hyzmatlar ýatyryldy. Manadyň daşary ýurt valyutasynyň garşysyna epetli hümmetini ýitirmegi bilen hususy sewda nokatlaryna bahalar epetli ýokarlany, ilatyň satyn alyş ukyby düýüp göterip keseldi we döwlet dukanlaryna keskitli bahadan satylýan azyk önümleri öz-özünden subsidiýalenen önümlere öwrüldi. Galy berse-de türkmen häkimetleri döwlet dukanlaryna arzan bahadan satylýan önümleriň ilaty paýlanyşyny düzgünleşdirmek üçin ýurdun käbir künjeklerine kartoçka sistemasyny hem gaýtadan ulanyp gördi. Şeker, tuwuk budy we ýumurtga ýaly önümleri subsidiýalenen azyk önümleriniň hataryna girdi. Synçylar döwlet dukanlaryna arzan bahadan satylýan iýmit önümlerini de facto paýok adlandyrýarlar. Ilatyň paýok kynçylyklary dowam edýän wagty häkimetler alawa aýtlaryny aýlyk paýok bilen üpçün edýär. Türkmenistan Halkara Alawa Aýtlar Birleşigine prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk edýär. Adamlar açlyk derejesinde ýaşaýan wagty itleriň dok ýaşamagy düşnüksiz diýip bir lewaply ýaşaýjy itleriň subsidiýalenen azyk önümler bilen üpçün edilmegine soragly garaýar. Galy berse-de habarçynyň maglumatlaryna görä alawa aýtlar üçin pasport almak hem aňsat däl. Pasport üçin döwlet tölegi 11 manat 50 tenge, emma 200 manat bermeseň itlere resminama bermeýärler. Itiň alawa aýt tohumyny değişidigini baş veterinara tasdiklatmaly. Soňra 55 manada itin tumşuğunu daňylýan tör satyn almaly diýip habarçy gurrun berdi. Bu aralykda onuň maglumatlaryna görä 300 manat para beren adamlara olaryň alawa aýtlary ýok bolsa paýok üçin kartoçka goňurup berýärler. Galy berse-de Türkmenistanyň alawa aýtlarynyň we türkmen bedewleriniň pasportlaşdyrylmagy ýyllarça müň Türkmenistanyň daşary ýurtlarda pasportsuzlukdan kösenýän wagtyna we häkimetleriň bu mesele boýunça çäre görmeýän wagtyna gabat gelýär. Türkmenistanda döwlet dukanlarynda satylýan subsidiýalenen iýmit önümleriniň hili barha yaramadylaşýar. Ýeti ykdysady çökgünlüği arasynda gurupdan düşen adamlaryň aglabasy möhlet geçeni daýlanmagy golaýlan şol sanda bakça önümlerini hem satyn almagy mejbur bolýarlar. Bu hem ozoldan saglyk meseleleri bolan adamlaryň ýagdaýlarynyň has hem erwetleşmegine, kä halatlarda paýçygaly soňa sebäp bolýar. Bu aralykda Aşgabatda döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlary emeli ýagdaýda aýyrmak boýunça
täze düzgünler girdilýär. Türkmenistanda ilatyň agramly böleginiň döwlet dukanlarynyň subsidiýerlenen imit önümlerine garaşly galýan wagtda degişlilikde ardan satylýan bu ady karitlerden hiliniň barha irwetleşýändigi barada ýurdun durly künjeklerininden sol sanda paýtagtdan hem maglumatlar gowşýar. Eferde adynyň üýtgedilip bilbil dilip tutulmagyny soran Marly 40 ýaşlaryndaky uýgujulukçy döwlet dukanlaryndan goýberlen adyklaryň hili barada yerli habarçymyza gurrun berdi. Döwlet dukanyndaky çörek uwunyň pes hilinden bisirilýär. Onuň ajymtyk turşy tagamy bar. Çöregiň dasy bisin bolsa-da içi çyg. Bir gün hem geçmänkä eýýam islenýär dip bilbil 21-nji maýda gurrun berdi. Ol aýda bir gezek berilen uwunyň hem hiliniň juda yaramazdygyny, ony elekden geçireninde içinden kepek un bitiniň çykýandygyny aýdýar. Üstesine de uwunyň ýakymsyz isi bar. Çörek bisirmezden ozul ony inçimezek elekden geçirmeli. Sonda da çörek isli we gyjyrdyly bolýar dip ol belledi. Seýledi bilbil döwlet dukanlaryndaky paxta ýagynyň hili barada hem durup geçdi. Ýagyň rengi gapgara, ýagy guýup berýän gaplaryň düýbüne seredeninde çöküntüleri görmek bolýar. Ýagy ulanyp bolar ýany ony ilk ýakmaly. Ýag ýanýança munyň üçin ulanylýan gabyň rengi garalyp gidýär. Ýagy da sırda ýakmaly bolýar. Sebäbi onuň isi öýden bir näçe hepdelap çykmaýar dip bilbil sözüne goşdy. Yerli habarçylarymyz ýurtdaky pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli hasda irwetleşen ykdysady şertleriň arasynda adamlaryň aç galmajyk bolup möhlet geçen harytlary sol tandy çüýrän gök önümleri hem satyn alýandyklaryny aýdarlar. Atlandyrylmasyzlyk şertinde tökbetes bolan Marly Lukman munyň adamlaryň saglygyna yaramaz täsir etirýändigine gurrun berdi. Adamlarda aşgadan gastriti we imit sindiriş ulgumy bilen iltisikli başga da keseller sol tandy onkologiýa ýagdaýlary köpelýär dip Lukman 21-nji maýda habarçymyza aýtdy. Ol hilipis azyklaryň ozaldan saglyk meselesi bolan adamlaryň ýagdaýyny has hem erwetleşdirýändigini, hatda şu sebäpli bir näçe adamyň aradan çykandygyny hem gurrun berdi. Goloyda bir hassa bagrynyň gatamasy, ýagny bagryň serozy bilen bagly keselhanadan bejeri alyp çykanda, oňa öýünde döwlet tarapyndan berilýän ýagy bisirilen nahar berilipdir. Şol gün onuň aşgazynynda yza düräp ol täzeden keselhanaga ýerleşdirildi. Ol bir hepde ýetmän ýoguldy dip Lukman gurrun berdi. Azatlyň habarçysy merhumyň hosarlary bilen söhbetes bolmagy başardy. Emma olaryň howpsuzlygy jehtinden anyk adam atlaryny tutmakdan saklanýarys. Buların ziyanadygyna Lukmansyz hem aklymyz çatýar. Biz saýlap seçip imit iýip bilmeýäris. Däri dermanlar hem bergi borjy batyp alýarys. Sus owa bergili dip merhumyň hosarlarynyň biri habarçymyza nägileligini bildirdi. Türkmenistanyň saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerinde sol sandy ilatyň sagdan imitlenmegini gazanmagyň hem maksat edinilýändigi aýdylýar. Hökümet maslahatlarında onun ýyldan ýyla üstünlikli durmuşa geçirilýändigi öňe sürilýär. Sol bir wagtda döwlet emeldarlary we mediasy Türkmenistanyň ilatynyň agramly böleginiň kadaty üçin edilýän adatça hili yaramaz subsidiýerlenen imit önümlerine garaşlydygy, şeýlede möhleti geçen zaýlanan azyklary satyn almagy mejbur bolýandygy barada hiç hili maglumat bermeýärler. Galy bersede goloyda jurnalistleriň çap edenleriň öwünde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn garandaşlarynyň ilatyň başdan geçirýän ady krizisinden behwit görýändigi, imit bilen üpçün etmek baradaky şertnamalарyndan gelen girdijilerine millionlarça dollarlyk gaşaň jaýlary edinýändikleri bellenip geçilipdi. Bu ağırlıkta aşgabatda döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlary emeli ýagdaýda aradan aýrymak boýunça täze düzgünler ornaşdyrylýar. Paýtagtdaky habarçymyzyň maglumatyna görä, indi dukanlary täze çöregi diňe gize wagty getirmek ýoly goýulypdyr. Mundan öň täze çörek dukanlary günüň dowamında getirilerdi. Sol wagt ýaşaýjylar nowat gadagynçylygyna garamazdan dukanyň öňüne ýygnaňardy. Käbirler muny video we suraty hem alýardy. Bularyň öňüne almak üçin indi täze çörek diňe iş wagty gutaran soň dukana iltilýär diýip habarçy belledi. Ýatlatsak prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow adyk nowatlarynyň kakysyny awradan düşürýändigini aýdyp, muňa nägile bolandan soňra ýurdun durly künjeklerinde nowatlar mejburi ýagdaýda çäklendirilip başlandy. Mundan başga da Aşgabatdaky habarçymyz döwlet dukanyndaky satyjylaryň käbiriniň öz islegine görä çöregi suwda tekçesinde goýýandygyny ýa-da ondan aýyrýandygyny belledi. Dukana barıp çörek soranymda satyjy häzir ýok diýdi. Aradan 1 minut hem geçmeýänkä başga bir adam eýýäm dukandan eli çörekli çykdy diýip Aşgabatda ýaşaýjylaryň biri 21-nji maýda habarçymyza gurrun berdi.
Azatlyň habarçylary ilata çäkli möçberde satylýan iýmit önümlerini dukanlaryň arka kapylaryndan adatça hususy dukan eýelerine, restoranlara we güç gulluklarının işgärlerine çäksiz möçberde göýbermek tejribesiniň hem taklanyp galýandygyny aýdarlar. Mara vilayatynyň etraplaryna raýatlar aýlyk haklaryny bank kartları arkaly nagtlaşdyrmakda kynçylyk çekýär. Polisiýa ýagdaýa nägililik bildirýän raýatlardan hem bolmagy talap edip haýwat atýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara vilayatynyň etraplaryna şoltany Murgaw etrawynyň obalaryna raýatlaryň öz aýlyk haklaryny pensiýa we döwlet kömek pullaryny nagtlaşdyrmakda uly kötençlikleri başdan geçirýänliklerini habar berýär. Adamlar etraplaryň medeniýet öýlerine, orta mekteplerine we owarçynlyklaryna oturdulan bankomatlardan pullaryny nagtlaşdyryp bilmän uly kötençliklere sedewar bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji maýda Maradan habar berdi. Pul bankomatlary hepdede bir sapar salınýar. Bir bankomata az mukdarda salınýan pul 40-50 adama da yetmeýär diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi. Galybertede Marynyň etrap we obalaryna adamlara bankomatlaryň öňünden nowbata durmak gadagan edilipdir. Murgawyň bir medeniýet öýünde oturdulan bankomata seredýän bir işgäriň anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä, häkimetler bankomatlaryň öňündäki uly nowbatlaryň Prezidentiň we onuň oglunyň awraýyna şek getirýänligini öňe sürüp nowbatlary gadagan edipdir. Türkmenistanyň awtoritar prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 14 ýyl töweregi wagt bäri döwleti dolandyrýar. 2016-njy ýyldan bäri Türkmenistan agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Pandemiýanyň fonunda ykdysady çökünlük hasy itileşýän wagtda prezidentiň oglu Serdar Berdimuhammedow ýylyna ýokary wezifelere bellenip öňe çykarylýar. Kynçylar onuň miras düşerlige taýýarlanylýanyny aýdýarlar. Bankomatlaryň öňüne üýüşmek gadagan edilýär. Nowbatlar Gurbanulynyň we onuň oglunyň awraýyna şek getirýär diýip bir medeniýet öýüne oturdulan bankomata seredýän işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bankomat nowbatlaryny çözdük, nowbat ýok, pul ýeterlik diýip kim bilýär? Özlerini aldaýarlarmy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýurtda ýeti ykdysady krizis nagt ýetmezçiligi dowam edýän wagtda hökümet tanqidçileri döwlet ýolbaşçylaryny emelsizlikde aýplaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň obalaryna bankomatlara adamlar köçe çagyrylýar. Bir köçäniň ýaşaýjylaryna bir gün beýlik köçäniň ýaşaýjylaryna başga bir gün pul çekmäge ruhsat berilýär. Şu hepdeniň 3-nji güni bir köçäniň adamlaryna pul nagtlaşdyrmagy ruhsat berildi. Eger adamlaryň kartyna pul geçip ýetişmedik bolsa, onda ol adamlar öz ýaşaýan köçelerine gaýtadan nowbat ýetýänçe garaşmaly bolýarlar diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda derdini düşündirdi. Adamlara telefon edilip gelin sizin köçäňizde gezek ýetdi diýilmese baryp bankomatyň öňünde durmak gadagan diýip yerli ýaşaýjy sözüne goşdy. Marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä 3 aý bäri bank kartlaryna pullaryny nagtlaşdyryp bilmeýän adamlar var. Gara wagtda manat resmi hümmetden 9-10 esse pesligine galýan wagty ilatyň aýlyk haklary gara wagtlara görä ujuýupsyzdyr. Bu ilatyň satyn alyjylyk ukybyny epesli pese gaçyrýar. Ýöne ilat şol ujuýupsyz aýlyk haklaryny hem nagtlaşdyrmakda kösenýär. Adamlar pul nagtlaşdyrmakda kösenýän mahaly habarçynyň maglumatlaryna görä nägililik bildirýän adamlaryň öýüne destine polisiýa gelip agzyny yummasaň, dilini dişiň aňyrsyna saklamasaň gowluga garaşma diýip haýwat atýar. Bize wagt edenlerine uruş ýok diýerler. Ýöne uruşdan üýtgeşik ýeri ýok. Bir çagam türmede otýar, bir çagam daşary ýurtda işleýär. Körpe çagam ýanymda onu öýlendirip bilemzok. Beýleki 2 çagamy görmäge zar boldum. Haçan bu zatlar diýner. Bizi halat etjek ýurt ýokmy? Biziň oturup turmamyz kynlaşdy. Ölmäni käk çagalarymyz bir görüp bilen edik diýip pensiýasyny nagtlaşdyryp bilmedik bir garryja daýda Azatlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi.